Türkmenistanda yaragly güýçlerine ýaşlaryň harby gulluga alynmagynyň bahar mögsümi dowam edýär. Köp ýaşlar şu ýyl hem mektebi tamamlamak üçin tynyglar gutarmanka goşuna alynýar. Adatlyň habarçylarynyň söýlerine görä harby gulluga çagyryş mögsümi hem öňki ýyllardan tapawutlanmaýar. Şu ýyl hem harby gulluga çagyrylýanlar mektebi gutaryp gutarmanka goşuna alynıp gidilýär. Aşgabatdaky käbir mekteplerde şol sanda 15-nji mektepde okuwçylaryň soňky synagdan geçmegine wagt göz öňünde tutulmaýar. Mektep ýolbaşçylary okuwçylara bu barada duýduruş beripdir. Aşgabatyň mekteplerinde 18 ýaşy dolan okuwçylara gowşurylan çagyryşda olaryň 15-nji ýylda erden sagat 8-de harby bölüme barmalydyk edilýär. Mektebi gutarmak üçin jemleýici synaglar hem şol gün geçirilýär. Mektep egzamenlerinden öň goşuny çagyrylmak praktikasy Türkmenistanda birnäçe ýyl bäri dowam edýär. Öňki ýyllarda 18 ýaşyna ýeten ýaşlar mektebi gutarman goşuna alnypdy. Şeýle-de daşary ýurtlardan Türkmenistana baran wadyna göni aeroportda zor bilen goşuna alnyp gidilipdi. Adatlyk bilen anonimlik şertlerinde gürleşen harbiýlaryň söýlerine görä, ýaşlary gysgaly goşun gullugyny almak boýunça ýurtda ornaşan praktika ýaragly güýçleriniň düzüminde eskerleriň ýetmezçiligi bilen baglanyşykly. Şol börektiň özünde de ýaşlar az taýynlyk bilen gulluga gidýärler. Köp mekteplerde ýetaty harby taýýarlyk sapaklary hem geçirilmeýär. Türkmenistandaky mekteplerde okuw möhleti häzir 11 ýyl. Indiki ýyldan okuw möhleti 12 ýyla çenli ýokurlanýar. Uçurumlaryň indiki ýyl ýaragly güýçlerine gulluga nähili tertipde alynjakdygy entek belli däl. Ýurdun häkimetleri muňa degişli planlaryny şu wagta çenli elan etmediler. Bu aralykda harby gulluga çagyrylýanlar we olaryň enatalary ýetip gelýän harby gulluk barada alada bildirýärler. Goşunda gulluk üçin esasy şertleriň bolmazlygy, azyk ketmezçiligi, zerur lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy ýaşlaryň saglygyna howp abandyrýar. Gullukdaşlaryň hem harby ýolbaşçylaryň sütemi köpleri harby gullukdan boyun gaçyrmak üçin ýol gözlemegine ýa-da gulluk ýerlerinde ýolbaşçylara para bermegine mejbur edýär. Enetalaryň köpüsi çagalarynyň jan saglygy barada çynlyky alada galýarlar. Harby gulluga çagyrylýanlaryň arasynda ölüm we şiket ýetmek ýaly pajygaly wakalar hem Türkmenistanyň goşununda ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Adatlyň habarçylary ogullarynyň goşun gullugundan taýman gaýdyp gelmek üçin enatalaryň para üçin zerur mokdarda pul ýygnaýanlygyny, munyň üçin berge batýanlygyny ýa-da öz emlägini satmaly bolýanlygyny, şeýle hem harby gullukdaky çagalaryna ýygyderli maddi kömek iýermeli bolýandyklaryny habar berýärler. Ýakynda harby gulluga çagyrılan harby gullukçylaryň söýlerine görä, kadaly iýmitlenmek üçin enatalar her gün azyndan 20 manat, aýda bolsa tas 600 manat iýermeli bolýar. Bu Merkezi Bankyň kursyna görä 187,5 Amerikan dollaryna barabar. Bu pul mobil telefonlaryň hasaby arkaly geçirilýär. Ykdysady çökkünlük, giňden ýaýran işçilik we ýyladyň ýaşaýyş derejesiniň düýp göterip etilmegi ýaly şertlerde bu pul muktary köpler üçin el ýeterli däl. Ykdysady kynçylyklar harby bölümleriň maddi üçinçiliginiň yaramazlaşmagyna hem getirdi. Araççylyk şertleri aýratyn mesele bolýar. Häzirki wagtda harby gulluga çagyrylýanlaryň saklanýan ýerlerinde ýuwjy serişdeler köplenç ýetmezçilik edýär. Bolsa gap çanaklaryň hapa bolmagyna getirýär we olary ulanmagy howply edýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň harby bölümlerindäki çeşmelere salgylanyp habar berdiler. Harby komissariýatyň görkezmesine laýyklykda harby gulluga çagyrylýanlara nahar ýylynda çemçi ulanmazlyk barada duýduruş berildi. Sebäbi harby bölümlerde ýuwjy serişdeleriň ýoklugy sebäpli gapgaçlar we çemçiler diňe soğuk suw bilen ýuwulýar. Gap çanaklaryň hemmesi hapa we ýagly. Şeýle hapa çemçileriň ulanylmagy agdyň içinde we dodaklarda ýara döremegine getirýär. Şeýlelikde ýaşlara çemçi ulanman nahary şol sanda çorwany çörek batyryp iýmek tapşyrylýar diýip Azatlyň habarçysy bilen gürleşen harby çeşme gurrun berdi. Ýurtda harby gulluga çagyryş ýylda 2 ýedek 1 aprelden 30 ýyna çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli amal aşyrylýar. Harby gulluk hökmany hasaplanýar, şertnamalaryň harby gulluk we alternativ gulluk ýurt raýatlary üçin göz öňünde tutulmaýar.